Adam hukuklaryny depelemekde tanqidlenýän Türkmenistan süýül özüniň garşylyk pikirleri aýetlerini ýurdun çägindasynda batys etmekde. Transmilli repressiyada dünýä ýurtlarynyň arasynda ilkinji bäslige girdi. Bu türkmen tanqidçylarynyň diňe bir ýurdun içinde däl, eýse dasynda hem häkimetleriň ýerlemelerini we batyşlaryna tezewar bolup biljekdigini aňlaýar. Soňky ýyllar Berdimuhamedowlaryň ýurdun dasyndaky tanqidçylarynyň öz isleglerine garşy zory bilen Türkmenistana akdilmegi ýaly ýagdaýlar ýygramlaşdy. İnsan hukuklaryna gözegçilik edýän Freedom House, ýagny Azatlyk öýü guramasynyň 2024-nji ýylyň fevralynda çap eden barlygy hökümetleriň özü ýurtlarda ýaşaýan siýasy sürgünçileriň ýa-da diaspora jemgyýetleriniň arasynda özü pikirliligi ýok etmek üçin barha köp transmilli repressiýadan, fiziki we sany taktikalar toplumundan peýdalanýandygyny görkezdi. Bu hili basyp ýatyrma hereketlerini amal etmekde 5 döwlet: Türkmenistan, Russiýa, Hytaý, Myanma we Kambodja öňe taýlandylar. Türkmenistanyň hökümeti ýurdun içinde özgü pikirleri basyp ýatyrmakda we hatda türmelerde ýitirmetmekde uzak wagtdan bäri ýakasyny tanadyp gelýär. Sol bir wagtda soňky döwür Berdimuhamedowlaryň dasary ýurtlardaky Türkmenistanyň tanqidçylary hem türkmen hökümetiniň basyşlary netijesinde Türkmenistana has köp alınıp gidilip başlandy. 2023-nji ýylda Farhat Durdiýew Türkiýeden, Mälikberdi Allamuradow Russiýadan alınıp gidildi. 2021-nji ýylda Azat Isakow hem Russiýadan alınıp gidildi. 2018-nji ýylda Türkiýede türkmen studentleriniň raýdaşlyk guramasyny esaslandyran Ömrüzok Omar Kuliýew türkmen häkimetleriniň guramaçylygynda aldyw ýoly bilen Türkmenistana alınıp gidildi. Azatlyň habarçysy Reýinberdi Gurbanow 2024-nji ýylyň dekabryna çelini azynda ýene 4 aktivistiň Türkmenistana deport edilendigini belleýär. Röşen Kılıçev, Devran İmamow, Maksat Baymuradow we Serdar Durduliýew deportasiýa edildi. Serdar Durduliýew 2023-nji ýylyň 6-njy sentýabrynda Stambulda wiza düzgünini bozmakda aýyplanyp tutsak edildi. Onuň Türkmenistana deportasiýasy şol ýylyň 16-njy oktýabr güni ir sagatlarda amala aşyryldy. Serdar Durduliýewiň Türkiýeden Türkmenistana deportasiýa edilmeginden soň onuň ýagdaýy barada köpçülige el ýeterli maglumat ýok. Röşen Kılıçev 2023-nji ýylyň 16-njy oktýabrynda Türkiýeden Türkmenistana deportasiýa edildi. Ol Türkiýede ýaşaýan döwründe türkmen hökümetini tanqidlap opozisiýa hereketlerine gatnaşýardy. Onuň Türkiýeden Türkmenistana deportasiýa edilmeginden soň onuň ýagdaýy barada hem köpçülige el ýeterli maglumat ýok. 2024-nji ýylda Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivisti Dursultan Taganowa ýene de deportasiýa howpy bilen ýüzbe-ýüz boldy. Oktyabr aýynyň başynda türk polisiýasy onuň Stambuldaky öýüne gelip, onuň milli howpsuzlyga howp hökmünde yglan edilendigini we deportasiýa ediljekdigini habar berdi. Emma hukuk gorajy toparlaryň kömegi netijesinde ol deportasiýadan halas boldy. Maksat Baymuradow 2023-nji ýylyň 31-nji awgustunda Stambulda tutsak edilip Türkiýeden Türkmenistana bekanun ýagdaýda deportasiýa edildi. Onuň eňdeşleriniň sözlerine görä, deportasiýadan soň onuň Türkmenistandaky ykbaly barada maglumat ýok. Türkmen aktivisti Merdan Muhammedow 26-njy iýulda Türkmenistana deportasiýa edildi. Onuň eňdeşleri Merdan Türkmenistana eltilenden soň häkimetler oňa garşy bir näçe jinayat işi gozgadylar diýip aýdýarlar. Sinçiler, türkmen aktivistleri, rejimiň tanqidçylarynyň Türkmenistana getirilenden soň basyşlara, sol taýanda gynamalara, türme tutuklugyna hem duçar edilip bilinjekdigine alada bildirýärler. Tutuk edilen bendiýleri zor bilen ýitirmetmek soňky 14 ýylda Türkmenistanda ýyzgderli bir ýagdaýa öwrüldi. Ýitirim bolan adamlaryň ykbalyny ýerleýän olary diýir görkezin atly halkara kampaniýasyna görä 2002-nji ýyldan bäri uzak möhletli azatlykdan mahrum edilen, sol taýanda siýasy we dini sebäplerden ýitirim bolan ýüzlerçe adam hasaba alınıpdyr. Emma türkmen hökümeti halkara basyşlaryna garamazdan bu pidalaryň ykbaly baradaky soraklaryň köpüsine üns bermezligi taýlap alýar. Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivisti Abdulla Orusow dasary ýurtlarda türkmen häkimetleriniň ýerlemelerininden kanuny ýagdaýda goranmagyň ýollarynyň bardygyny, başpena ýüz tutup bolýandygyny belleýär. Ýöne ol, türkmen rejimi bilen ýakyn gatnaşyk saklaýan Russiýa we Türkiýe döwletlerde türkmen aktivistleriniň has uly howplary duçar bolup biljekdiklerini duýdurýar. Türkmen hökümetiniň repressiýalary bilen görüşmek mümkin. Çünki biz öňki aktivistleriň äkidilşinden biraz tejribe kazandyk. Meselem biziň esasanam
ykbalymyz ýaşaýan ýerimiziň hökümetiniň adalatyna bagly. Meselem Russiýa Federasiýasynda Mälik Gallamuradow ekdilende onuň hemme dokumentleri düzüdi. Ol kanuny taýdan şo ýerde galýady, ýaşaýady ýöne muňa seretmezden ony ogurladylar, alyp kaçdylar. Farhat Durdiýew seretsek bolsa, ol Türkiýede dokumentleri düzügi däldi. Şonuň üçin hem ol alyny gidildi. Ýöne barybir ýaşaýan ýerimiziň hökümetlerine onam ýok. Belli bir derejede hemişe mediada çykyş edip durmaly bolýar. Hemişe hereketde bolmaly bolýar, gorkmaly bolýar. Türkmenistanyň daşary ýurtlarynda rejimiň tanqidçilerini barha köp nysana alyp başlamagy bilen ýylyň dowamında hukuk gorukçylary, opozisiýa wekilleri we beýlik aktivistler hem bu ýagdaýlara ünsi çekip beýanat ýaýratdylar, protest aksiýalaryny geçirdiler. Türkmen aktivisti Orusow daşary ýurtlarda tanqidi tekleriň ýerlemelere tezewar edilmegi özlerinde howatir döretse-de, munyň demokratik gymmatyklar, adalet ugrundaky alyp barýan görüşlerini taklap bilmejekdigini nyktady. Şu aktivistleriň ekdilmegi bizim üçin ullakan ýitki boldy. Biz köp ruhy çökgüllügi uğradyk. Biz kän ziyan çekdik, hasrat boldy bizim üçin. Ýöne biz muňa seretmezden öňe gidýäs, hereket edýäs öz halkymyzyň azatlygy üçin. Türkmenistanyň hökümeti özge pikirleri basyp ýatyrmakda, tanqida çydamsızlykda, söz, metbuat, hereket, din, wyjdan azatlygyny baskylamakda we zinan hukuklaryny depelemekde ýyzygderli tanqid edilýär. Synçylar Türkmen rejiminiň özge pikirli adamlary basy edip, olary gorkutmak üçin dürli asyryn täherlerden we taktikalardan peýdalanýandygyny aýdarlar.